Burata goýun reklamany alybermentiňe gowar normal reklama. Men şu wagtça şoňka reklama edemokda ki, men bundan soň etmeýin diýen bolmasa mesele däl o. Делай, братан, что 5 манат будет чуть. Mawala yo. Ey, Salam, Türkmenabat Karodan poçtaňyz bar. gele. Ustaya göňüz çekeýin. Böyle sağ olun. Türkmenabat Kargo reklama edilmeni dastoyny kampaniýa. Därden hem bara? Berdi. Türkmenabat Kargodan sowgunuz bar. Sa görýärsiň aç. Yardım. Heme salam dostlar. Yüz-yüze gepleşigimize hoş geldiňiz. Bugün Nesip edenden Türkmenistanyň iň populyar, iň top aýdymçylarynyň biri Murat Öwes bilen yüz-yüze gepleşigimiz. Assalamu alaykum. Hoş geldin. Kawmy adamam. Hoşdur. Gün aýdym bilen başlaýas ha. Nesip edenden. İkimiz de barbar. Kim näme diýse de gızykly däl bize inni barbar. İkimiz de barbar. Kim garşy bolsa da söýýäs biz bir-birige inni barbar. Maňa ondan gowsy ýok, mensiz on howasy ýok. Bilmem biz ýaly başga bamy ýok. Maňa ondan gowsy ýok, mensiz on howasy ýok. Bilmem biz ýaly başga bamy ýok, bamy ýok. Rappa-rappa-rappay, tararararam, tararararam. Rappa-rappay, hey, daradarini. Sen benim ömrüme ingumma soğudum. Senden başkasına ünsümü soğumadım. Geceler düşüme girip sen soradım. Vah, kaçan inni seni görmeli sağadım. İkimiz de barbar. Kim näme diýse de gızykly däl bize inni barbar. İkimiz de barbar. Kim garşy bolsa da söýýäs inni bize barbar. Sağ ol. Oo, çepekleriniz o, biz kalma. Köp sağ ol abi. Sana sağ ol. Gün aýdym bilen başladın. Ahir yüzleştik ikimiz ha. Aýtma. Sesine sağlık, geldin. minnettar. Sağ ol, spasiba. Tamam. Gowy Sağ olma. şükür. Özüňiz näli? Yine bir gezek yüz-yüze gepleşigimize hoş geldin. Sağ ol. Mejlityma adından minnettarlygymyzy bildirýär. Köp sağ ol. Taýin bolsaňam gün Gowy işler gepleşige. edýäňiz, berekellah. Begenýän. Sağ ol. Taýin bolsaňam gün başlaýar. Taýin. Taýin bolsaň gün başlaýar diýişýär. Ilk günene men pikirçe sen maşgalaň barada hem kim bilýändir ýöne şonu da gysgadyk belki bilmeýän zatlarymyz bar bolsa gysgadyk maşgalaň barada özüň awtobiografiýaň barada aýdyp berseň aýdy geçden. 3-nji bäwejige pikirlen inni karar berdik inşallah. Gowy täzelik. İnşallah. Gowy täzelik Gän inşallah. pikir etdik 3-nji çağa etmelimi etmeli. Inni nesip bolsa özüm gyjaga bolsa has beýener diýip sebäbi Elif Çany, Tay, Joro olar ýaly. Oğlan olsa da Oğlan olsa da Allah näme berse, gujagymyz açyk ýüregimiz. elbetde. Ternet. Ternet. Ata gowy, emmedat, Hudaýa şükür. Bagtly, düşünşip birek belli bir wagt geçenden soň maşallah hasan berkeýän eken şoňa göz ýetirdik. Käwat aýdýasa Bilbil hanıma diye biz neyim son kudur vapşe söğüşüm lo, adam edem lo. O olağı zat tip o da bir hili has bir ceviz solluk sonki yıllarda. Allah şükür. Çağlarım go ulolyalar ikisi mikrofona yapışıp yatır.
Tüyürüm. Pianina gatna diýär, Emirjan gitara gatnaya, sport bilen meşgullanýar arasynda. Garaz. Atı Emira görýäs Instagramda. Aktif. Ejesinin kakasının ýerine ýetjek bolýar. Men ullalamda diýä kän sowat alyp berjek diýä. Oglum sen sowat alyp berýän aglaryn men niýe bolen. İlkinji gazancymdan niýe. Ondan men seni günni aglatjak kakynta ulalaýyn niýe inşallah. O ağlatsa Şadiyan tarapından ağlatsın nesip bolsa. Ne marada bizim gepleşigimizin esasy zatlarynyň biri awtobiografiýany aýtyp berseň özüň barada näçinji ýyl, nireli, şonu gytga çaýdyp berseň. Mary ýoly tenetrap, Bayraçysta hanurleşiginde. Çağlygym şo taýda geçdi. Ondan soň dom kulturada işledim. Soň 2002-nji ýylda Medeniýet institutunda okuýardym aktyorçuluk. Şoňa çen aýdym okdum, soň aýdym başladym garaz ýanglanýarym. Ay seriýe men durmuşum. Näçinji ýyldyň aýtmadyň ýene şonu da? 84-nji ýyl. Ýene nesip bolsa 1 ýyldan 40 ýaşaýas etýän. Men pikirçe agdalarymyň, teň muştaklaryň 30 ýaş diýsen Allah Spasiba, spasiba. Erkek geldi ýene gowy görünjek bol zatda. Ýürekden arasa. Sağ ol, minnettar. Muradan, men iň bir çele sorag beresim gelýär. Sen 9 doğum diýip men gördüm. Awa. 9 doğum iň köpes olmak näle? Gowy. Gaty gowy duýuy. Erwet taraplara bak gaty köp turaýan gara. Murat bar onu götür. Aýwa, ol bolýar. Özüm bilelim märi ýa-ni bir azajyk ulalamda öňüme 7 san sygyr berdiler. Şon bakmaly. Köýnüje ädijegim bilen ılgap geçýärdim daşa sygyrlaňydyň. Pikirimçe köpüsüň gyzykly bolan sorag bilbil gelineceğim bilen näde tanışdyň? Ya belki bir-birini tanıyansınız, ýöne nämeden başlady? Birinji gezek sahnada gördüm bilbili. Karoçy men 2004-nji ýylda ýanglanýarymyň ýeňçisi boldum. Ondan soň 2005-nji ýylda da bilbil ýeňçi boldy. O bilbil Mar vilayatyndan gatnaşdy, men Aşgabat şäherinden gatnaşdym. Ondan soň şo 2005-nji ýylda Marda başga bir dostumyň agasam gatnaşýardy. Şoňa Balýaşyk hökmünde bardyk, gül alyp onun sahna çykyp ol gülü bilbile berenimi özüme duýmaň alypdyr. Şo derece. Şonda başlady tanışdygymyz 10 ýyllap dost bolduk. 10 ýyl. Yani bilbil men gaty ýürekden söýýän ekeni, onu soň bildim. Aslında menem söýýän ekenim onu. Ýöne men düşünmeýän ekenim. Iň soňunda näme üçin bilbile men öýlenmeli diýen karara geldim. Öýlenmek teklibine mara telefon edýänler o menim. O da oýuna diýäňleýden rat diýýär, ejim uğraşjak rat diýdim. Ondan birazcık telefon goýuldy, karwala çypdyrym näme şonda. Şo derece ha? O. Interesting. Ne? Men pikirimçe oğlanları, öýlenmedik oğlanları hasam gyzykly bolýanlar. Haçan düşündün? Bilbil gelineceğini çağlarına ejek hökmüne münasip bolanny, ejek hökmüne ýagny haçan düşündün? Ene şu men çağlaryma ejek bolup bilýär diýip. Akıllı sebäp ol. Men şuň üçinni gürleşen gyýylamyň hemmesi bilenim seriýazny gürleşýärdim. Hemmesi bilenem öýlenmek üçin gürleşýärdim. Wagt geçirmek üçin ýeki gyýy bilen gürleşenim ýadyma düşenok. Ýa-da ay belki öýlenirnän görürnäý diýemokdum. Hemmesine de öýlenmeli diýip gürleşýärdim. Ýöne bilbil ýaly akylly birine gabat gelmedim. Çağlar üçinem dogry akylly biri gerek. Şoň üçin karar berdim. Düşünükli. Oğlanlarım düşünendir diýip pikir edýän, öýlenmedik oğlanlar. Ne? Toy kadrlar öňkü ýadyma düşýär. Ýöne belki men görmediklerim bardy, belki adalarymyzyň, sen muştaklaryň görmedikleri bar. Toyda bagışlardan, aýdynçylardan kimler bardy? Sizin toýuňuzda? Kän ýadyma videony görüp seredäýmesem bizim toýumuz bar ha. Men Marda toy etdim. Aşgabatda ýaşaýardym onda. Şoň üçin Marda Aşgabatda ýaşaýarmyň? bir toy edellidik. Birje toy edeli, onu Marda edeli. Hazır Aşgabatda bolsa bizim
Dogan garnaşlanmadyň hemmesi bärde, bilbilinkilerim bärde, ondan olar barmak kyn bolar zat diýdik de marda etdik. Mara barmadylar etdim men aýdymçylar. Öňümden kim aýdymçy çyksa da men toý edýän gelin diýip çakylyk etdim. Soňam zala girdim, bolan gözümden anmadym. Sag bolsunlar, pursatdan peýda. Men gaty her toýmydyň videosunu göremde bara, şo toýa gelen adamlaryň hersine bara jaňa diýip minnetdarlyk edesem belýär. Gaty beğendirdiler meni, sag bolsunlar. Ýa-da o menim şu ýerde belek geçen sunat işgärler aýdymçylar, belek sunat işgärleri ýa-ni toýda zatda berekellah toplaşýarlar, bir-birini gollaýarlar, gatnaşýarlar. Berekellah. Sag bolsunlar. Sag bolsunlar, dogry diýen. Inni näçe ýaşynda aýdyma başladyňa diýip sorajak gel. Geçen gezek gördü, görmedikleri üçin aýdaly. Murad aga aýdyma hiç başlapdyr we Hicrak. Hiç aýdyma aýdaryn diýip pikir ýok eken. Aýdymy gowy görýär eken-de. Sonra uniwerda tötenleyin aýdyma başlapdyň. Inni aýdym saz urundan okumuşluň barmy? Yok, hiç yok. Hiç ile. Köp ýerde diýerler ha, halipaň barmy, halipa. Halipa bara. Men pikirimçe halipa näme üçin gerek? Halipa aýdyma öwretmeliler. Halipa näme etmelilerligini öwredýän adama halipa diýilýär. Edepmi? Edep, etmelilerle de öwretseň, näme etmeligini adam öz tapýa, öz ýüregi bilen etmeli onu. Men düşünjem. Şoň üçin diňe mantofonlardan hatta bara, şumat gowy atlatdyň-da. Ýanglanýarymda men ýeňji bolup birdenem toýa çykyp başladym da, toýlarda çağırdylar oğlum. Ey, dur men taýyn näle diýdim o. Men bilemok Azerbaýjanlylar näle aýdym aýdy, türkler, hindiler, men bilemok o, dur men nire barýan, men ýetişem. Anan marsyň bara. Muzikal sentrler bardy bir wagt, şu wagtany paşty gitip barýar. Şu muzikal sentriň iki kolonkasyny iýje ýatamda kurugla su içinde şeýle bir kan aýdym diňledim o. Kalonkany iki gulomyň gapdalyna goýup uzak giýje daňdan eçen ýatsamam diňleýärdim. Şeýle bir kan aýdym diňledim. Sebäbi gowy wapşa aýdym aýtmak üçin diňlemeli. Kan diňlemeli. Ondan maňa bahar diýät da hojaýba. Azerbaýjanlaram diňle, hindilerim diňle, özbeklerim diňle, hemmesini diňle diýdi. Ondan kısaca baharın gaty kan goltuksu var men karyeramda. Birinji gerek bahar meni çağırıp, şol aýdyma diýen oglan senmi men bilen duet etjekmi diýenne bara gaty begendim da. Bahar men üçin el yetmez we gaty güýçlü talant sebäbi. Sag bolsun, doganym, minnetdar. Bahar hojaýby, minnetdarlyk bildirýär. Murad agaň sunuwatyna goşandyňyz bolmaly. İlkinji maňa ynanyň adamlaryň biri Bahar. Şo iň möhüm, iň wajyp zatlaryň biri bir zada başlaryny anylmak. Hawa. Şoňa gollap bermek. O arkaňda biz bas diýmek-de, maladesin. Nim bärde bir zat belek için Murad aga bilen biz şu gepleşip gurnamadan odal. Bir 2-3 aý öňe Murad agaň ýanyna ýürüýte gelip gepleşip gurnalym diýip maslahatlaşyp gitdim. Şo maslahatlaşamda Murad aga bilen giýjäň ýaryna çelli başta oturduk bir ýerde. Oturulýan ýerde belli bir saat çel. Ondan soň giýjäň ýaryna çel Murad aga maşynda marina aýlady, aňary gitdik, bäri gittik. İçkin has ýakynyň tanışdyk. Ve men üçin gowy bolan zatlar Murad agany alajyk bolsa tanadym. Ýani sonra olar, daşyndan däl, alajyk bolsa da ýakyndan bolýar we hasam içkin bolýar. Ve Murad agadan nisip bolsa sonra olara has içkin jogap berdik bilmeýän. Bir maşgalyda Türkmenistanyň iň men diýen popularny ýulduzlarynyň ikisi bar. Şo iki ýulduzyň egosy nädip oňuşýar? Başta gaty oňuşmadyga. Hatta bara aýsam gynanarmy bilmedim men belki öýkeler bolan ertir turýas. Gidip arda ýazýas diýen günümüz boldy. Sebäbi iki sany kelle, iki sany Ýulduz. Bilbilem durmuşa çykmanka toğunu tok diýilmän. Maşynjyk minip toýa gidip beren aýdymçy. Bilem eger men sana öýlensem, sen aýdym aýt diýdim men oňa. Sebäbi bilbil öňüni saklap boljak bir talant däl, ol onu keselleder bilýän. Ýöne toýa gitmäý diýdim. İkimiz hem toýa gidip bersek çağalarymyzyň başga bir ýeriniň terbiýesini almagy men islämok. Ejeň terbiýesi bolmaly çağada. Ondan
Sen aydım aytdyydym, konsert edip bereyin, albom edip bereyin, kliplen edip bereyin, ýöne toya çıkma diýdim. O da bolýar diýip radylaşdy. Ondan soň her gün gözüniň öňünde geyinip toya gidiýänler. Bir gün, 2 gün, 10 gün, 1 ýyl. O çydana bar, elbetde bolýar. Onu başga aýallar da bular, bir zatdan bahana tapan bolýar, men bilip otyrnam. Birak gatky nemetdi, kän ýyl. 4-5 ýyl bolandyr belki. Toya çykmady. Ondan soň bildim de men, onu bagtly edýän zat sahnada. Ondan işleýäsem bolan, bir gün ona şeýle sürpriz etdim. Şu gedek doglaňyny gaty ütkeşik sowat alyp berjekdir diýdim. Alma, gymmat zat, alma zat diýär aýallar. Gaty gymmat zat ýöne diýdim. Gaty begenersiň diýdim. Doglaňyny gelip ýetdi. Men jaňa ýandaşlarda durup spalna bar. Ýasyň aşagyna, sen sowadyň dur. O da bardy. Ondan ýasy galdyrýa, şeýle kagaz bar. Kagazyň gözünde şundan beýle men sana toya gitmäne ruhsat berýän diýip ýazylar. Ofitsial şekilde. Gollu zatly. Bir begenýä, ýyraýda men guzakka indenip, şoňdan zaman bileje toylara gidýär. Tüýle. Bileýetinde has gymmatdyr o. Ýokla, arzandan az gymmat diýär. Aynen. Yeni bir soru berjek. Men belki içkin sorulara geçmeden olar, bir provokasiýonly soru aslında. Ýöne bu soru bermesem bolmaýar, sebäbi hem agdalarymyza gyzykly, hem geçen gedek men gaýyp bilen gelemde ýadynda bolsa değişik bir video düşürpdik. Ve şu videonu TikTok'a yükledim. Ve şu videonun aşağında 1 del, 2 del, 5 del, 10 del belki ýadynda ýok köp tesirlerden Muradöw näme üçin köp boyanýar, näme üçin gyýlar ýalyp boyanýar diýär-de. Nimen bärde sen aýtmadan aýtyp geçen bir artist, bir sunwat işgäri sahna alanyna ýa-da klipa düşenine, kino düşenine tapawdy ýok da, şolar ýaly bir sahnada alanda elbetde grim ulanýar. Ola nokat koyup geçeli. Indi sana gerek gelende dağı. Seni şu taýda bizim TikTok'taki belki muştoklarımızdır, belki haterlarımızdır. Gepin gysgasy kritikada erbet zatlarlar. Kän nokat koyupdurlar şoňa. Sen näme diýjek şu arada? Men adamlaryň jahillygy bar, men gaty haýran galyr ýa-da. Sahna bar. Olar birazcık gözlerini açmalı, dünya seyretmeli. Dünyanın gözüne seyretmeli. Biz sahnada diňe gowy şekilde bolmaly. Mysal üçin men häzir şu taýda giýje de bolsa, häzir şu taýda 1 saat otursam men ýüzüm ýaglanyp başlaýar. Men şonu aýryp durmaly bir zat bilen. Ondan o da gowy bolan kamerada. Ol bir aýdymçak gelişen ha. Dünyanın gözüniň belli aýdymçylarynyň hemmesine de girim edilýär. Ol aýyply adam däl, ol bolmaly zat. Bolmaly zat. Şoň üçin inşallah bir gün düşünürler. DJ Kolyanyň sen artist bolanyň üçin bir aýdymçyk ýok. Конечно. Внешностиň ýagny. Diňe sahnada ol men durmuşda beýdip barly. Bolýar. Jogaňa premier düşünendirler diýip umyt edýän. Düşünmediklerim ne görürler ýa-da ýene. Murada 10 soru gepleşigine mihman bolun ve elbetde men gepleşik gördüm. Evet. Instagram adym şo ýerde gepleşigiň tesirlerine bar ýogy 40 sany tesir bardy. Ýani şo gepleşigiň formaty üçin 40 tesir gatar. Sen pikirin üçin näme üçin? Bilmedim. Ýöne esasy tesirler maňa özüme liçkama ýazdylar. Hiç pikir etmeýän adamlarym jaň etdiler. Kän agladym. Türkiýede bir ýarawsyz bir jigimiz bar, uzakdan tanaýan. Agyrak kesel bilen ýam näçe ýyl bäri görüşýär. Allah şifasyny bersin. Şo maňa şeýle bir sözler ýazdy da. Şeýle bir agam men seni öňüme gowarýadym, tanaýadym bolan. Men seni tanama, sen gaty ütkeşik adam diýdi. Şu gören gepleşigimde diýýäm näçinji gedek görýän diýdi ötýän. Maňa şeýle bir motivasiýa berdi diýýär. Şo diňe şo tesbirim ýetip men üçin. Kän tesbir bar. Men bu dama diýän hemme tosta inanmalylar. Hemme tosta inanmalylar. Dogry tosta inanmaly.
tesvirim şol ýaly. Men kimiň tesvirini sany has kän bolup biler. Ýöne kimiň diýänine bagly. Men äken wara ýalňyş tesvir ýazsalaram kän ünsüremok. Öýüň üçin ejesiniň diýenini barmallara zeret ýa-da bar magazyna plan zat getirdiýse ejesiniň diýenini itmän, diwanna ýuwunman ýatan biriniň ýazan tesvirine men näme üçin ünsüreýin? Men ünsür diýem o. Men Ýa düşündim men goşaýdym da onu. Şo taýda gizet 7000 ýakyn prosmotr bar. Ýok görürler onu, görürler. Esas şu taýda şu dursa bolýar. Yo men görülsün görülmesin. Men üçin bir tapaly ýok. Yani şo prosmotr üçin şo jaz tesvir az men tesvirlerde ünsürdim de gaty az gipleşiň çuňlugyny bir pikir bildirip geçen adamlar. Sebäbi men girdim ýa tesvirler ýarar diýip umytladım. Olar görmedim bir. Ay söz ýok diýip ýazman oýun bolmakda. Belki. Indiki soru ýaň diýdiň tesvirleriň hemmesine ananmaly da, toslaň hemmesine ananmaly däl diýin. Sen jogaplaň hemmesine ananmalymy biz? Siziň goýburyňyz. Men ýürekden aýdýan. Anansaňyz ananarsyňyz, ananmarsaňyz. Ýagdaýyňyz size galdy diýen de, ha. Soru, şo gitmeşikdäki sorulyň öňünden sana berildim, sen taýinlandyňmy? Azajykdan habarym bardy. Maňa 20 san soru premier şuňa beňdeşirek sorular diýildi. Men biraz pikirlendim. Hawa. Yani onu maňa bermedigen bolsalar şo jogaplar bererdim men. Sebäbi ýasama jogaplar däl olar. Men içimde ýaşaýan jogaplar. Ýasama diýip biljek ýa, ýöne men gepleşe göremde duýan adam aýtyp geçeň. Käbir tekstler idealny taýanlapdyň. Jogaplar bar, eýer. Sebäbi bara insert gördüm, dünýäň üzünde edilýän sunuwatyň haýsy content, haýsy stil bolany hemmesi çeperleştirmeli. Sorunu çeperleştirmeli. Ýok. Diýip men pikir edýän. Razylaşýan formatyna görä. Indi gelýär YouTube formaty. Pikir edä. Biziň gepleşigimiziň sorularyny sana öňünden bersek. O bolmaz. Bolmaýar. O biz tutay gelişmeýär. Awa biziň gepleşiklerimiziň formatynyň sorularyny biz gelýän mehmanlarymyza öňünden bersek, biz çeperleştirsek, men pikirimçe biziň azalarymyza bugünkü syýala gyzykly bolmaz. Ýok, çeperleştirmek diýip mendiň o sorulary bermek gözümde tutýamak. Umuman azajyk. Formata görä. Awa. Mana da şu taýda YouTube'da paylaş geçdik. Şu taýda da ýaz geçen agdalarymyň sorulary bar. Şolaryň içinden iň şeýle bir taýlanjalarymyz bar. Belek sorul, döň ýazan sorularymyz da meňge ýa. Şoň üçin şolary okap sorak geçeň. Ýaz. Durmuş bir mektep bolsa, Murat bilen Bilbil hem Durmuşyň okuwçylary bolsa, özlerini näçelik baha koyardı diye. Indi Bilbil gelince üçin jogap berip oturma, özüň üçin jogap berä. Men öň ikilikçe kenim, soň üçlükçe bolum, soň dörtlükçe, paşty şmat 5-lige ýetberdim käm diýip pikir edýän. Durmuşda. Käwat özüm alkyşlaýan o bilýän. Käwatam tersine. Ady ýazylmandyr, usur diýip köpdir. Mana da Durmuşda erwet alжyran wagtyň ýa-da gorkan wagtyň barada birini aýdyp beräýdi we şol barada näme maslahat berersiň? Men olan haýsy birini aýsam kam diýip. Hemme adamda da bolýar, durmuş inişli çykyşly bir ýerde o. Dünýäň özi. Stabilni durmuş bolmaýar. Hiç kim bilen gürleşmezlige çalışýan mene. Gaharyň gelen wagty dik duran bolsaň oturan onda da ýatışmasa ýat, onda da gaharyň ýatışmasa gidip baňa suwa düşsat diýilýär. Burnunda işle zat diýilýär. Hawa. Andan musulmanlar onda da neme gaharyň ýatışmasa 2 rekat namaz oku diýerler. Garaz hiç kim bilen şo wagt görüşmeseň, özüň bilen 2 çak galsaň gowy diýip pikir edýän. Men şeýtýän. Kamu kak bolmagy mümkin. Bezirgenden gelen sorum şeýle diýär. Murat özüň kalpdan diýen aýdymynyň akustik versiýasynyň klibi çykan gününden bugüne telefonumda
hem dinleyen, hem görýän gaty ýerlikli, oýlanşykly klip. Şo klibiň soňunda Murat gyzdan gitmegini isleýär we soňra gyzyň suratlaryny görüp puşman bolan ýaly gyzyň ýanyna barýar we tapmaýar. Sonra şol klibiň istoriýasy oýlananlarynda şonu nähili gutarýaka. Gahrman gyzy soň tapýarmy ýa-da şeýle Bedirgeniň diýjek bolýandy, Bedirgeniň durmuşynda şolar ýaly eken, häzirem Bedirgen şu klip taýýaly edil şoda ýaşaýan. Men wara känrak ýyl geçdi o klipden. Soňuna duşmaýan edi gutarýasy edýän biz şonu. Oglan gelýär we gyz ýok edýär edýän. Ýalňyşmasam. Şeýle diýipdir şu an. Hawa. Onu soň kän ýöne şolaýdym menim gowarýan. Klibam gowarýan. Men Özüm gowaram ýöne şo klipde kän. özüňi Men wara semresem gaty baksyz bolýana. şeýle tegelecik bolýanmy? Galabok ýa. Şo wagt wara birazjyk diýetem ünsörülmedik wagtlarda da. Ýene aýdym gowaram. Ay gowlaşar da. Soralara dowam edelim. Alalardan gelen soralar hemmesin burada okaýyn diýdim men. Berk geçeýin diýdim. Alalardan köp soralar bar. Ýöne ýanky diýişmeýär. İçinden sarçyrovka edip bir 3 tane Sağ olun, sağ olun. Alalarymız aktif berekellah. Bolun. Ne soru? Marada Türkiýe gezmäne git gördüm. 2006-njy ýylda Soňky Balinsa 2006-njy ýylda Soňky. Hawa. Düşündüm. Nesip bolsa ýakynda gitmäne pikirlerde atlar bar, daşar ýurtlara Türkiýe gezmäne. Umuman gezmege gowarýan belki. İnşallah, inşallah. Ne diýjek bolýan adam bäri. Dünya aýlanasyn bolýan. Düşünensiň ende sapşeňjyny amalansyň ýa-da indi geçeýin. Birden Türkiýe barsaň, İstanbul'a barsaň, Yeni Kapıda metrodan çıkan yerinde bizim Türkmen taamlarımız var. Fitch House, Yeni Kapı Fitch House dep emme Türkmenler. Marada staf getirip bolýam şondan. Marada da staf getirýär şonu Marada. Berekella. İstesen ola diýjek bolýan barsaň hökman mehmanymyz bol Fitch House. Görýän milliligi şo taýda görkezýän. Ol gaty gowulat. Türkmenler bilen begenýän rotaýyk barsalar. Şu taýda ýene zady goşup geçeýin. Bizim Türkmen organizasiýamyzdan bar. Maral diýip gyýjal alyp bar hemme zady. Şo taýda Türkmen toýlarynyň hemme Türkmen don, kurtu, Türkmenlere değiş bolan hemme zady. Ot ido organizasiýa edýärler. Kamera, surat. Kiçiräjik reklam edýän kamera, surat bize değişdi, mezgima değişdi. Şoň başmaçlar bize gelýär da şoň üçin geldi. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Daşar yurtta bize Türkmen taamlarında küýs etmeýän salgyýymyz Fitch House. Bilişiňize göre bizim daşda oturýan ýerlerimizde birinji, ikinji gatymyz bar. Indi bolsa üçüncü gatymyz bar. Doğrumu, Fitch'i, Sonsa, Börek, Mantyk, men sanap oturmaýyn. Türkmen taamlarynyň ählisi bar. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok, bana noş olsun, işlemem açık olsun. Ne sorularımızı gireli, bizim gowayan sorularımızda, evet de Sunuat'a değişti sorularım. Sunuat'ta, sağda gelenizde, iň gowayan kompozitoryň ya beatmaker'ın kim? Gelmiş geçmiş. Halman Medif. Halman Medif. Ol ummana, ol umma. Seviyor. No, o geni. Gigant diýerler ha, ile şan. Seviyor. Nur Halman Medif. Razılaşýan. Men birge de Gurban famma barýan. Kurbik diýär akarjanist. Gaty beýik adam bolana. Men 4 ýyl ýaly ýanynda bile toýa gidip işleşdik de. Hiç kiçilik bilemokdum bilen şoň her ýerde etmese de maşynyň akarjanyny özüm toýa alyp götürüp berýärdim. Ol men üçin chestdi bilýänmi? Ewa ol adam gaty beýik adam. Gaty beýik. Adammy? Häzirem barmy? Ýok walla. Ýatan ýer ýakty bolsa. Ol Türkmen sunwat üçin kän zat berkitdi ol adam. Hem sunwat goýupdy, hem nähil gowa adam bolmaklygy görkezip gitdi. Nusxa. Gaty pesbel gowa adamdy da. Nusxa. Murada, pikirimçe bizden sen dinleýijiň içinde muştaklaryň fanlaryň diýjek bolýan 10 000 wadyr, 50 000 wadyr, 100 000 wadyr, muştaklaryň köp de.
Sen Havasında. kimin muştağı? Sen kimin fanadı? Menime dama diýänem. Gowerýän adamlar, söýýän adamlar edil şon ýaly garşylykka münasip görýän. Söýýän adamlaryň hemmesini men 2 esse, 3 esse söýýän. Hemmesini. Menem olaň muştagy. Ha, snuwata gelendizde. bilen. Ya sporta gelendizde, miravoy urwindaklar aýtsak, dünýä derejesindekiler aýtsak. Üstünlükli adamlaryň hemmesine men hayran alýana. Yani esasy kumyrlymy aýtdysaň, Yo, yekejesini aýda, esasında. Jackson, Tarkan gowerýän, ondan Şahrukh Khan gowerýän. Şu üçisi. O da şu wagt Tarkan, Şahrukhan diýdiňler şu wagt ýene bir Blitzde töre döret gitdiň bana, dowam etdik bana. Sen aýdym saz sunwat üçin näme etdiň? We ýene näme edesin gelýär? Arada da aýtdyk şo gepleşikde. Kendi dedi ben yetişmedim men tek. Yani etmeye çalıştım. Ve yine edesim belirleyen katken inşallah. Sunwatın içinde käşgelerim kendiydim. Şolaryň içinde birini aýtsaň, nämeden käşke diýär? Näme? Adımı Murat öz etmesem hem olacak yani. Şu hükman näle keni. Şonu etmäsedim diýip. Yine de bir käşkenma. Men var ha bir Serdar Ortaç'ın gitme diyen aydımny cover etdim. Türkmençe edip klip edipdim de şol iň ulu puşmanlyklarymyň biri karyeramda. Näme üçin? Edil şo wagt gowy klip dol. Näme üçin şu wagt düşman edin? Etme läle kenim şonu gerek däl ol. O gaty ýalňyş nokat bolupdy da karyeram içinde. Yani ýalňyşmadylyk üçin ýalňyş ýazsan. Elbette, elbette. Şeydik kamilleşmedi adam. Elbette. Burada yakynda dinleyijilerin, bizim mevcut mağazalary näme täzirlikler garaşmaly? Näme ütkeşikler? Kän täzelik var. Nesip bolsa, indiki planımızda da var. Şu montaj edilip oturan kliplerim var. Bilbil bilen bile duýadymyz var. Gato. Art Production döwje düşürdi. Ondan soň ýene Habibcan täzeýdim ýazyp berdi. O da gowaýdym. Oňa klip etmegi pikirlenýär. Nesip bolsa Balkanda düşürýär diýen. Nesip. Onu şatlyk bilen pikirlenýär inşallah. Gato. Emircan aýdym ýazdyk. Nesip bolsa Emir'e klip edesim Öyle belä. Gaty mi? gowy pikirim bar Emir'e o. Nesip bolsun, nesip bolsun. Emir berekeler şu usta. Hem Emir üçin bir aýdym ýazdyk şuma taýyn. Oglum diýip. Ýön gyýdym diýip aýdym ýazdyk, indi oglum diýip. Bir hili bular bar, ikisi balans taklamasan öýköleýärler. Şeýle. Eýýär şu ýaşda. Awa sen niýe gyýdym diýip Elif'e aýdym ýazdyň da maňa aýdym ýazmadyň diýär. Sağ ol, berýän soragyna serede. Öýköleýärler. Sevgini deň etmeli mähri ikisine. Elbette, elbette oňa söz ýok. Murada diýjek bolýan nesip bolsa şu wagtda yüz-yüze gepleşigine geldiň. Yakyn wagtda kän uzağa çekmeli. Bizim show proýektlerimiz bar. Köpöçü Maýew bilen boldy. Hawa. Serdar Şarif bilen boldy. Yakyn EBM bilen boldy. Show proýektimizde da jan sesde gelen mihmanlarymyzdan bir näçe aýdym haýyş edýär. Bilbil gelnejem bilen şo gepleşimizde mihman bolsaňyz. Nesip bolsa. Men şu wagt sözüňi alaýyn. Soň uje gitmäne ýerim bolan wagtda. Şoň üçin şu wagtda sözüňi alaýyn. Köp uzagda daat etmeli. 2-3 aýdan diýeli. Gepleşik çykandan soň nesip bolsa. Nesip bolsa gelerse inşallah. Bilelikde has gowy bir konsert berdi da. O gepleşik gurnasak. Kstati olma. Yakında Bilbil hanımın 5 tane akustiçki aydymy çykýar, montaj edip otyr oglunlar. Gaty gowy. Gaty gowy. Gowy türkmen aydymlarym aýtdy, arasynda bir türk aydymam aýtdy. Gaty gowy, garaşandyr. Gaty gowy. Gowy syomkasam gowy aydymlarym. Gelnejem taladyna nokat goýup geçirdi. Berekel ha, mene yürekden aýdýan, damak. Söýüyor. Öňe aýtdym sana. Dinlederin diýip dinletmediň şeýdi. Sen onu te palaw uşursun. İnşallah. Çağıracak ben bilgileneceğim palawny ýeli.
İlne mırala sen hemme kişi, hemme fanlığın, Türkmenistan'da pikirince hemme kişinin bilýän zady sen popsow aydınlama aýdýan, diskotechna aydınlama aýdýan, молодёжный, toy çaýkap biläjek aydınlara aýdýan. Ýöne hiç kim bilenokdur belki aýdan gamoksun, halk aýdym bilen araň näli. Vay bu, bunu tutturdum. O öýrän, Aha, aýdýanmy? kän dinleýän. Neme däwir o halk aýdymy oňormasaň aýtmalylar. Yo, elbetde. Hiç sady oňurmasaň etmeliler. Ondan men edil halk aýdymy aýtmaýanmyň sebäbi kän men oňoramak. Ýöne türkmen aýdymlar aýdýan, ondan oturuşykda hatda gabat gelsek aýdýan ekeniňe zat diýerler. Men aýdýan siz bileňler men bir wagtlar Kerim İlyas, Atamurat Depçi, Akarjan Kurbek hemmemiz bir gruppadyk. Kän türkmen aýdymlar şolaram öwredipdiler maňa. Mektepden geçtin ýani. O zatlar öz milliliğini bilmesen bolmaýara. Ol hükman gerek. Elbette bir türkmen türkmenliginiň däwinin desturuny bilmese şoň türkmenligini näme? Elbette onda biziň sunnatyň içinde bolanmadyň manysy ýok. İlk şondan başlamaly. Şu türkmen aýdym, hat berdi. Bir-iki ben. Koja balak. Ömür türkmen aýdym, mama diýip ýa. Yo, ol näme tapady? Atawa çargylyp imin halk aýdyma bir täze yol görüp, yol görkezip täze bir belki Atawa Halypadan öňüm şoňky aýdýanlar bardyr da men hemişe diýen men bilenim aýdýan diýip bilenim hem Atawa Halypa rock stil goşup bilýän, takoy lehki rock stil goşup men halk aýdymy Atawa Men dağlar diýip bir aýdym aýtdym. Klipine metdik. Türk halk aýdym. Oturup Hawa. ýadyma düşdi. Şol bara maňa gaty ömrüme türkmen aýdym, halk aýdym dinlämokdym diýip SMS ýadylar. Ýöne şol aýdym dinledim, sen dinletdiň maňa türkmen aýdym diýdiler. Sebäbi menden garaşan okdular. Hawa. Halk aýdyma çekdi. Hawa. Ýene etmek pikirlenýän nesip bolsa. Nesip bolsa. O bir türkmen aýdymy täze. Gepleşigimiz üçin ekskluziv şekilde mümkin bolsa bir-iki neme türkmen klassikasyny ýa-da hakyky dutarda aýdylýan türkmen aýdymy. Aýtyn aýdasyn geldi. Şunu düýkden tutturarlar. Ýöne aýdyp bilmesem halk aýdym dinleýijiler meni bagyşlaň, men kän köp aýdyp duran adam däl. Mümkin bolandan. Tejribem azrak başardygymdan aýtdym. Ay almasına daş atanım näli yar. Aman näli yar ey. Atanım yadımna düşüp ağlarım. Ey goluna yar golundan tutanım ey. Tutanım yadımna düşüp ağlarım. Ey sen bolsaň halipa men bolsam talip. Aman atalip ey. Can çıkıp cesette göwre boş galy. Ey selben ýaz bagyna galy ağlaýyp ey. Galanam ýadymna düşüp ey ağlarım. Ey bolan okşubat aldıradım bağışla. Gül yalan, gül yalan. Tesiga sağlık. Şu aşağı eşiğine halk aydın koyuyorduk. Hani tesiyle gati yüzkesikli atlar yalarla letip olsa. Tezin kova. Sağ ol. Gerek yalan. Halk aydın karışat arasında bir ütkeşiklik üçün. Netip olsa. Ütkeşiklik üçün. Abi bizim gepleşimizin standartına geldi diýsegem bolýar. Şolar ýaljak soralarymdy, aýna oňa geçeli filosofik soralarym bar arasynda. Filosofiýa bilen gelsen ama filosofiýa. Oňa da geler, intriga da bar. Ýene men. Sen oğurluk aydımlara näli garayan? Edil bara, şu kritika wad edýänler ýala serdemek. Ýöne dogrymy, dogry däl. Ýöne men bara aýdyp oňorsalar dinlemek sunwatda. Aýdyp oňorýan bolsalar mesele ýok. Aýdyp oňoryp we aşajygynda belleseler, şu bellese bolýar. Esas zat bara sunwat, esas zat täsir edip bilmek. Başga aýdymyň, başga ýeriniň aýdymy bilen täsir et. Özüň täze aýdyma täsir esas zat duýgulandyrmaly, şatlandyrmaly, täsir etmeli. Täsir etmeýän bolsa bolana.
Eger bir aýdym ogrulamasaň hit etmek kynmy? Riskowunly bolýar-da. Sebäbi soňky aýdymlar Ya hit biz bolýan mene aýdymlar. var, gaty känýerler var, oğurlyk aýdym aýdyp görmek. Bereke bar. Onun bu var şans ýaly bir zat-da. Käbir aýdymlardan şeýle bir garaşýan bolan dinlenok, hit bolanokda. Käbir garaşmaýan aýdymyň dinlenýär. Düşündüm. Pul näme seň üçin? Mätäşlik. Pul olmasa bolmaýar. Hatta pulsuz oňmak üçin pul gerek bilýän. Ondan güç näme de seň üçin? Hakykatda. Edil şu soragy men Bratva kinoda zat etdim de. Edil şu kinoda şu adam. Spravdi diýär. Ýa men ýokarakda torak geçdim. Bilbil gelneje bilen ikiňiziň egoňyz nädip oňuşturýanyňyz diýip. Ne? Murada sen öz egoň bilen nädip görüşýän? Egoň diýenimizde köpüsi düşünmeýän, köpüsi diýmän, birden düşünmedikler bar bolsa ego diýen söze Google'dan perewod ediň we men bilişime göre ego asyl perewoda däl, ýöne meňdeşräk söze nefs diýen bolýar. Ay ben onu kendi dinleyemem o etken. Sen has köp yüreği dinleyen. Ha o. Yüreği kelleni dinlemeli. Senden son şu dünya geleceklere näme diýesin gelýär? Gelmeň diýär. Gelmesinler. Goýar derdi var. Geçmişte bir zadyň ütketip bolýan bolsa, iň şeýle bir ahmar edýän dadyň barmy? Ütkedesin gelýän dadyň barmy? Şu soraňa bara. Goşu bilen jogap berdim alam. Elbetde. Gynanymak bu durmuşa gerekli käbir şatlyklardan mahrumluguma. İl uğruna gezip beren häki bir ýöntemje, sadaja mahlukluğuma. Men oğlum isläp gelmändim dünýä. Bilýän durmuş bolmaz isledigimçe. Yürekde umyt bar, Hudaýa şükür güýjalýan hyýallar besledigimçe. Ýakyn maňa çylşyrmly ýaşaýyş, göwnüm ýykyp bilmez oň ajysy da. Daşdan ýar ahir destur boýunça bagtyar juwandan gelin alşdy da. Geňeşip bermänniň bu ömrü Allah'ım şükürüm kän. Kısmatyma kaýyl men. Ertir umydymdan tonmasam mor. Ählida da taýyn men. Ana şu ada aglasym belli aglamayň. Kimi goş? Kakym Murat Recep, iň gowurýan döwürdeş şahyrlarymyň biri. Tüwelim, berekeler. We dostum Kakym Murat. Murada bilişime göre durmuş ýagdaýyň gowy. Maddi ýagdaýyň gowy. Goçoğluň var, Şükür. bal şeker gyýdyň var. Ýöne sen bilen şu gedek 4-nji ýa 5-nji gedek görüşmüz. Bilemokda bir zat yetmeýän ýaly saňa. Bilem? Tak думаешь? Orusçaýdan da maňa tak кажется. Bagtly bolmak üçin kän zat gerekmi, az zat gerekmi diýip bir dostum sora berdi şuň menden. Menim az zat gerek bolaýmasa diýdim bolan, ýok diýdi. Adam diňe islemek bilen meşgul. Ýene-de. Bagtly bolmak üçin has kän zat islemeli ekeni. Dogry jogap şol. Mydama bir zat ýetenok. Söýgü doldurmaly durmuşy. Meşgul bilen meşgul bolup durmaly. Has kän söýmeli. Doğru. Tak. Murada men şu 3-4 kere görüşdük, şu görüşenlerimde de tema ene gelenne ýüzüň ütkeýe bilem. Düýün ejem pahyryň dünýämizden gidenne ýam 3 ýyl bolupdyr. Ýatan ýat jannetden olsun. Amin. Şoňa ünsördim, ýüzüň ütkeýe. Men diýjek bolan adam, bana da durmuşda
ömürlük zat yok. Hemme kimine vakti var. Kıynançlı bir ýagdaý, ýöne bunu kabul etip bilmeliler. Peygamberimiz de aýtyp geçipdir. Şoňa taýin bolmaly. Ertiri näme boljagy belli derler. Adam elbette taýin bolup bilmeýär hiç açanyň. Ýöne diýjek kolan adam bana da ken aňarda berde de gördüm. Eje gelenimizde sen köp zat zikirlitseden okma. Yitirdiň. Kıyın bir ýagdaý. Ýöne senin ünsüren de admış o da. Ece vara. Hemme adam bir zat üçin söýýär, ünsür gördüm. Daşy ayalymız bizi çağ üçin söýýär. Sebäp hukman bar hemmesinde. Yani Ece hiç zat üçin söýýär. Prosta diňe söýgi. Karşısına hiç zat garşanak senden. Diňe söýýär. Şoň üçin olar beýik. Ecem dünýeden gitdi. Ben şok bolýan eken adam. Şokowa sostoýany diýilýär. Ondan maşina mindirip alyp gitdim owa. Ondan jaýladyk. Gurun maşyna hiç da gürlemen doňup hiç göz ýaşam aýtmady gözümden. Seredip oturuşmaýadyma düşýär. Ananmadın. Şok. Kim adamım üstüne gumdun ýarlar men ejemiň taýda garly. Hem bolýar düşünýärmi işler. Soň ýene de mihmanlar, sadakalar, zatlar. Men ilki ejesizligi duýmadym. Bir hil başagaý boldum, sebäbi şok boldum. Onuň bir gün men ýüregim gyssa ejeme jaň etýärdim da. Sesini eşitýärdim. Men soňky 20 ýyl ejemiň ýanyna ýaşamadym. Ejemim men ýanyma gelip ýaşa diýsem şäher eken bir ýaşly adam, öwrenşip bilen. Ondan her bir göwünme degse ejemiň sesini eşitýän açylýardym. Sebäbi o sesde jady bar. Jady. Ondan bir gün maşynda gidip barýardym, birden telefony elime alanymy duýmaň alypdyr. Uy. Men ejem ýok diýdim şo. Şonu birinji ýerde duýdum şonu. Gatykyn ejesizlik. Ejesizliğin ahlisine Allah sabır versin diýmekden başga. Duygulanırdım beni. Ağır temalar elbette yani çıkalı. Dünyada, tarihte her kim bir iz koymak isleýär. Sunwatda diýsek ne ýaňy belläkeşdi sen fan ekeni Michael Jackson ägirt söýüyor. Türkmen sunwatlarynda da bir giden ägirt ýaňky kompozitorymyz Nurhan Mamedow. O ýa Atawa Çaroğluýew ýene bir näçe ägirt kalypalamy bar. Bamurat Hamdam sen sunwatda iz goýasyn gelýär. Men wara. Ölümden soň wara. Men söýýän ýakynlym gynansa ýürekden. Gynanýan bolsa ana men şonu razy şu durmuşdan. Şundan gynanýan bolsalar. Diýmek men dogry ýaşapdyryn bolýar şol. Diňe bir sunwatym däl. Çıktık ağır sorulardan. Blitz sorulara geleli. 2 soru ýöne 2 jogap bolar. Birini taýlamaly. Bilýärmi? Taýyn bolsa başlaýar. Taýyn. BMW ya Mercedes? Mercedes. Cristiano Ronaldo ya Messi? Ronaldo. Kofe mi ya çay? Çay. Habib mi ya Conor? Conor. Hindi aydınlar mı ya Türk aydınlar? Hindi. Giyce mi ya Günniz? Giyce. Ne giyce? Ne için giyce?
Gize duygulan açılyan wagtyda gower yan gijany. Sunut üçün gece has boldy. Конечно. Mert Nazarov mi ayda edin? Mert Nazarov, конечно. Mert Nazarov. Yani keşede gower. Sen navigator olan. Yani Mert Nazarov'un sesinin tembri var ya, Amerikan'dan kanıgatı da. Ana şu Old school hakiki rapperların ilk tembri, kâdelik mengli. bilim sunutunuz için. Nereden çıkmalı diyesi. Men bana söylüyor. Adam kerçiliğim qoğuştu ayda belli geçen o krasavçık. Burada öz fanlaryň üçin, muştoklaryň üçin, dinleyijilerin üçin we mediatim agdalar üçin aýtjak goýjak sözleň bar bolsa, sen dinlesek am. Näme diýeýin? Sag bolsunlar. Gaty kän ýyldan bäri gowy sözler ýazyp maňa begenen günüm begenýän, gynanan günüm ýanymda bolýan, uzaklarda da bolsa ýürekleri bilen ýanymda bolýan dinleyijiler bar. Sag bolsunlar, men gaty minnetdar we olar üçin elimde baryn edýän men. Ýene de dersin inşallah. Gowy zatlar täsirli sunmat yüreklere täsir edip. Minnetdar, size aýratyn minnetdar. Sağlam. Gowy iş edýäňiz, Dedim berekallah. size minnetdarlığımı bilerek gepleşimde gelin. Şimdi şu yerde elbette bellek geçmeli. Himayetkarlarımız var. Yanka hiçbir şey Fitch House. Seviyor. Bizdeki kollayalar. Ve bizim Türkmen Avat Kargomut. Türkmenistan'a 5 vilayette yük getircek olsan arkan yüzlerini vermeli. Ağdalarımıza arkan yüzlerini vermeli. Berekallah. Şu yerde yazık edip durdu. Marguş giyeceğin yarına çelli bize. Bollanlar üçin Marguş oteline, Mari minnetdarlığını bildirýär. Mardak Marguş oteline ve Sag bolun. 1, 2, 3, 4 kamerada yazık geçip duran. Täşin studiosuna. O esasan ýa-da şatlyk aňarda berdinler. Yaran ay okuty gelip gitdi. Täşin studio, Mari, berekallah. Sag bolun, Jaňa ýigitler. sag bolsun ýigitler. Kimin şuna elde bizi kollap şeyle gowy gepleşip gurnan. Mene gowy diýen agdalarymyzy bilemem. Gowy berýär ýokmy? Gowy berseňiz hökman like basyň, o tesir ýazyň, gepleşigi dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Elbetde gowy berseňiz. Halamasaňyz hem näme üçin halamadyňyzy tesirlerde ýazyň dostlar. Biz bileli indiklerde has gowy işleri döretmek üçin, yaratmak üçin. Ve Muradanyň Instagramy bar. YouTube kanaly ýok, YouTube kanaly, opçy kanal bularyň men bilýän. Instagram bar Muradanyň. TikTok bilen Murada. TikTok wa hökman bellek geçer. Şu taýda podpisasiýa ediň, birden podpisasiýa etmedikleriniz bar bolsa. Gollan, täze kliplerini görüň, täzelikler bilen ikinji tanışyň, dogry Murada? Başka aýtjak goýjak dedim bar Murada. Yo, Gepleş gowlumy kadyp umid edýän. Menem Köp sag bolan. Siz meni hakiki star ýaly duýdurdyňyz ýigitler, köp sag bolun. Taňry ýalkasyn. Minnetdaram. Sag bolun. Gül ýaly boldy.